Друзья, всех приветствую, Хеммянда, талам. Джана, Нафагма, Умядайляну. На территории Китая не поверите, что нашел. Даже не я нашел, вот он нашел. Самой персоны туркменский шоколад. Он дурлен цены 23-25. Все на туркменском. Где продается? В китайском магазине, елки-палки. Бахатняться? 10 юаней. Ну, 11 юаней это почти $1 нется. 30 манат, может даже. Точно танамок. Возьмем, проверим. Hemen tavırım. Bu durun gıylar ne olan hemme gıydı değişirler. Seret minnen qulluğa gitmeken bir gıydılan töyüşüp gördüm doğrum hakik bolan vaka. Töyüşüp gördüm ay qulluğa gidyan bolam diye ay akılım sana qaraşan da dedirin ay menen bor arkayın gityan iyi yanımdan yegenim bilen. Ay yegenim bilen Siviyada çatyadım da ona burada gerek kolya neme diye yegenim ay diyan hayışını bitirip bere qaradı son yar bu iyi yanımdan yegenim bilen töyüşüptür. Neme diptirler. Ondan sonra dostum bilen töyüşüptür. İki adam men bilýän iki adam. Özüm iň ýakynymda adam o iň jana dostum bile çöregi proýda ýatyp durup beren dostum bilen. Indi men näme etmeli, kimin almalyny ona aýyrdym men. Indi bilkitinem aýraýyn, bulana ýüzem tananok bilemok men. Gyýdyran söýüşmäne gorkyan şulan ýanyra, gyýdyany men içimde gorku bar, näme etmeli özüm okudaýyn, men näme diýen, bular okudaýyn adam bolsun diýip bir maslahat beren gaýrat etip. Menden başka sevgilim var mı? Yok. Men oğudan mı? Yok. Başka geldiğanim var mı? Yok. Asılaydım koyucu reis. Otuyorlar. Haydiler. After I shot Melay. Dur. Oh. Kesin çıkarma otursan şeyle ol. Timur ya utayım. Bolha. Akşam toya şey gideyin. Hava. Bolha. Gözüm. Biz 4 yaşlı başladım. Ben şimdi geç olmaz doğrudan çıktı. Çıkacağı kadar da oğlan çıktı. Terasına bağışıkada taktım hadi. Ben taktım. Ben bağışık. Bolha şimdi. Müşkeleyen taktartan için verecek kalan. Bolha. Şeyle. Yok. Ya var mı çıkacağından? Ben kimle bakattım? Kulağımda fitgen kalan bir kalsın zılığını çekme. Çekme men edenimi çöplen. Yekele kıyın basa gelin ona köpler. Fırmatın içinde men bu yana kıyette. Fazla sedim men böracını tepken. Enne iyit koşuk deli getyen. Çapon bile koçere milketini tepler. Düşenler yardım ekim zidin atıp. Bilemme bulaşa bir önler yatıp. İnerden iyit koşuk nemese vatıp. Sebep yok. Nedeni boş. Başka bunu get vururum ya. Taşlar derdede trendim. Düğün TikTok açtım. Yeni bir gıy çıkıp durayo. Nakıllip. Ejigim can yerden tapyan adayımın al nakıllar o ne? Qaran kızayda okudunuz mu ne? Emettiniz o siz o. Onun dönüm bir nakıl o ama düğünkü nakılına da şey deyip dura bu yo. Eğer geçse rızkaçılar, ayal geçse ayvaçılar. Niye el nakıl oldu o yo? Düşünmedik laytız o. Men bir gow nakılaydym siz hiç açan ýadyňyzdan çykmaýar. O belli koy. Agy süýt döwüşen suwa müfläp içerdi. Indiki videolarymyzda görüşýänçe. Ciao. Bilimli bol, alym edep bilen, öwüt nesihatly ederin biler, berilen pindi gaýym tutanyň bilen ilki özüň berja etmäni bilgin. Salamly bol, haýyr dogaly bolsun. Gonsan merekede sözüň finaly bolsun. Hormatyňa göre inaýy bolsun, ýylsyňçydyr, laýyk aýtmany bilgin. Biheppen adamlar amatyn peýler, yer we yer zatlarym üýtgedip goýber. Şeşlemez dügününi ýüpini toglar, nadanlaryň päli paglany bilgin diýem.
Şahir Muhammed Gelli Serdarov zanyň sag bolsun Ağam Guwanşan. zan yapıl. Hiç tüysür açılmadı. Kitap var bırak. Zanyň sag bolsun. Bilmen kime çyndyr, kime galplydyr. Bu dünýäniň ähli maly wagtlydyr. Bagty hijem baýlyk bilen ölçemäň. Näsag baýdan, sagdyn gedaý bagtlydyr. İýlerin çağaty belaýalla. Diýip gyzyndyrdym, okatdym eje. Bähtes edip iýlen çağalaryna eji ýüregimizi beketdim eje. Iýliň çağatyndan kem galmaly okadyk, öwrendik, gaýtdyk şähere. Dynsa uklaýar iýliň çağaty çygyr çyrşap ýetdik her bir sähere. Iýliň çağatyndan kem galmaly giň şäherden işem tapyndyk şükür. Kän öňe otsak da garşydaşlardan käte ýurdýan kalbymda pikir. Eje, seniň diýen otday çağalaň owada bakyp ýörsegirdir goýun. Her gün käbeleriniň elinden öpüp halaldan ekläp ýör rızgaly öýün. Seniň ogluň bolsa ozup olardan. Gyzgyn mähriňdenem gaýtdy üzülüp, her gedek jaňlaşda gyzyl düwmäni basdygym gussalam gelýär düzülüp. Eje, seniň sözleň ylgatdy öňe, aşyrdy şanymy ejiz halymy. Men şäherde, emma owada galan. Iýlerin çağaty ýeňen ýalymy. Eşikçilere mezun. Nakala sattırlar da. Oýlukda ogly çynnes atasy. Oho. 2 ýyl ýa şowar bätiýe da TikTok'da. Bu no eşikçiler duk bagan kän agama oglanlar. Knetler var, el super kreyler var, çok bolýarlar. Käş duk baga diýmänler. Bahalar yamak etdiler o. Bahalar öyle yamak etti. O da dum etdiler. Hayran hali anlary da. Bir denany bagtly etmek itlesen. Dostuň ýaly dertleş, dostuň deý sırlaş. Gürleş, iň mulayym sözler tapyp, oň uyatdan doly kalbyna dyrmaş. Kakatyday gora, kakaday ekle. Bir denany bagtly etmek itlesen, ayak asty etmän depäňde sakla. Kalbynyň çuňlugyna ýetmek itlesen, depäňden ayagyn sallamaz, gorkma. Salladallar saylamakda ýalňyşan, bagtly bolmak isleýän ahlakly zenan depäňe täs bolup baky gelmeşer. Nur çay oň ömrüne, nur içre ýaşat. Jadyla durmuşyn bolup jadygoý. Bir denany bagtly etmek itlesen, adamda ýürek ber. Adam ýaly söýl. Gatı yapmadan näme derler? Maşinliğe gatırak yapmasam diyen pilesosko derli diyecek kolyana maşin. Näme sosko? Pilesosko. Şu maşin dedi mi? Şu maşin pilesosko derler kapısı. Gatırak yapmasan da. Pirsosko. Pilesosko. Pirsosko. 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 Hadi va. Dost çorap çeşke örüp bilýän oýunlaryň bam diýjek bolupdyň da hawa. Men bu sözde mäkam düşündim ağam. Ýa-ki çorap çeşke örüp bilýän oýunlaryň bahalypy. Ýa-ki 8-nji martda çağalary çorap çeşke sowgat etjek bolýanda sen ýa tutuş goýunyň öňüne sowgat etjek bolýanmy? Çorap çeşke ördürür ýaly. Tapar ağam sana gerek görse mesele der. Ağam gülmekden, neşmekden ayırmasın. Canıгам sağ olsun ağam. Юсуп, у нас спрашивают, пара мы с тобой или нет. Отвечай. Кто спрашивает? В ТикТоке спрашивают. Ну скажи, да. Да, мы пара. Şubat öýe geldim ene. Ejem bilen çay içsek bolup, ýaňsaň edýän. Eje bir giden süýjülik aldym, çay goýaý da diýip bolum. Senem gelin aldyň eje. Ýa-o. Sebäbi? Açadan beri öýdegileňe dagym şeýtde. Näde şu pikire geldim ejem bilen çay içmeli. Dün Instagramda aproşny açdym. Patpiçiklaryň soňra berýär maňa. Egerde şu günüň iň soňky günüň bilen bolsaň näle geçirdim diýip. Menem 5-10 minut pikirlendim de şey dedim.
bir giden tort pirojumdan alıp öýe gelip ejem bilen çay içerdim diýdim. Indi hamala ejem bilen çay içmek üçin bahana gerek ýalak. Şoföragdan şu netije gelimdi, netijeli alıp geldim. Ejem bilen çay içip otyrym. No, istişinde gyzykly soraw boldy. Infon günüm bolsa nälige sebepden ejem bilen çay içerdim. O hukman infon günüm bolmaly. Ejem bilen çay içmek üçin öýe aýlanmak üçin. Dogrymy eje? Doğru. Şeýdäwil. Şolar ýalak. Tak что не забывайте о родителях. Çay içip durmaly, gardaşlaryň bilen, ýakynlaryň bilen. Карвила твой парень? Ты что, мой парень? Веник продаем, бутылка принимаем. Ребят, всем привет! Хочу начать видео с того, что я живу на 9 этаже. И при том, что у меня сейчас окна закрыты, я умудрился услышать «клубника есть». Вы представляете, как нужно докричаться еще с этой интонацией? Я как диктор, разбирающийся в интонировании, я бы сказал, что вам огромный отдельный поклон. А еще я как ведущий мероприятия сказал бы так, чтобы завоевать внимание даже пару сотен человек, ой, как нужно стараться. И это еще отнимает очень много сил и энергии. А они умудряются докричаться не только до одного дома, а до целого района, а возможно до всего города. И, кстати, отпишитесь в комментариях, у кого сегодня на районе побывала та самая клубника. И в конце видео хочу сказать вам огромное спасибо за это незабываемое детство с этими вениками, бутылками и всеми прочими. Желаю вам огромного терпения и сил в вашей работе. И, конечно же, здоровья. Всем пока.